geçişi kardeşler. Şun hani bir yurtlarda her bir yurtda bir meclis geçýärdi. Kaýerde parlament, nirde ýokary sowet geçýär. Halkyň nemesi geçýär, meclis geçýär bir. Yani bir yurtda dolanşyk yani kanun çıkarıcı gurama hökmünde tanalyan parlament diýip alaly. Bir ýakynrak neme. Yani dünya praktikasında nähili haýsy yurtlarda nähili ýagdaýlarda işleýär ýasama organlary kime jogap berýär, kim öňünde hasap geçýär, kimler oňlara hasap geçýär ýa-da ine biziň şu wagtky Türkmenistanymyzda meclis diýip ýa-ni aýdyldy da 4200 adam. Bunun näme nemesi bar? Wezipesi bar. Şo taýda oturup gaýtmalymy? Ya şol 4200 adam şonuň ýaly aýdyn känmi ýa biziň ýany şu wagtky ýurdumyzda her bir aýtjak sözüne jogap berip ýani ýyl wagtyny gorap biljek 4200 tany aýdyn ýetişen adamlar barmy bizde Türkmenistanda? Şu hakda kardeşler aýtjaňyz bar bolsa düşünjeleňiz, okan ýerleriňiz bardyr ýa şeýle bolanda has adaletli bolýar diýip öz düşünjäňiz bardyr, pikiriňiz bardyr. Aýdyp bilersiňiz, haýsyňyz niýetlenseňiz. Bolmasa men özüm dowam edeň. Farahat, söz senden. Assalamu alaikum kardeşler. Konumu geçersin bana da. Ve 4200 tane ko gidin rahatlayın. O Türkmenistan'a ayağın çikolatadan karşım hükümü narkoman olsa için işaretler canım. Hem diysen iplep bilmeyen yok. Bilmeyenler de sorar. Şeyi de düşünün 4200 tane ona aydın maslahada ol maslahatçı parlamentlerinde hükman or geleceğini görüp bilen aydın adam olmalı. Olun hem istemilen o. Bornungun nekan görüp bilen o. Bornungun ne ödünladı görüp bilmeyen adamları getir koyarlar. İplep bilmeyeni ana bährinden ana täkin adamları getir koyarlar. Ne için? Görülemesin. Näme diýilýär Türkmençelikde. Ay men bäherden aňarym bakyn. Gülünmeşde öýler, men janyma deýmän. Maňa da bermän. Diýer ýaşlanma, garlama şo diýerde. Jaňa deýmese gedegersin oğlum. Şoda o zatlara ýaşlar gatnaşmaly. Geleceği ne kadar gatnaşmaly. O geleceği dinläki geleceğine näme diýýär o? Geçmişine geleceği ýakyn adamlary koymalılar. Şüküraya falan adamlar gerek yok. Dünya yaşlar gerek, aydın adamlar gerek, oğlum aydın fikirlenip bilen adamlar gerek, iş adamlar gerek. O giplep bilmeyen ne aşam bulundu, giplep bilmeyen şu var ki talepler yani aydın şu var kaçacak koydan gerek yok haydi. Halkı yuma gidecek, yurduma gidecek, gösterici adamları koymalı. Bu atkının hiç de mahsada dinler yerler, hiç de aydın sözünü. Dinler yerler. Oğlum fikirdine halkı gulçuluğa gidiyor, gulçuluğa. Başka yer gidin o. İyi de orta sahalara taraf yürüyordu şu an Türkmenistan. Kimin hesabına? Şol 4000 tane lali aşılığın hesabına. Bırakır. Öz fikrini edip bilmeyen adı neye doğru mu olsa öz fikrini edip bilen olur. Doğru neye doğru ise dibilen o. Dine ilgalırmalı, sapak salmalı, ilgalırmalı, sapak salmalı. Başka atıyor o sayede. Başka yukarıdaki Urban Bilin Aydan'ı başka iyisinin çıkacağını yok. Çıkanım hatta Urban Bilin arkadağım, serdarım. Onunla mahsalat da olmuyor. Meclis de olmuyor. Onu yıkıp yumurta ayırmalı. Yavaşlara tek koymalı. Aydın adamlar, aydın ılımlı, bilimli adamlar getirmeli. Şu bilimli değilim olsa, fikri olsa koymalı onu. Aydın fikrini bilen adam olsa, iş adamı olsa koymalı onu. Bunun açacağım şu, yeni sünnettiğin adamlar ulaşır. Bolýa, sağ ol. Ajahan kardeşimiz ile aldypdyr söz sizden.
Tamam kardeşler, şöyle benim öz fikrimi aytayım, şu meclis arada 4200 tane adam saylanıptır meclise deputat dip aytıldı dayanı. Şu 4200 adamı nereden kim saylaptır, näme meseleler boyunca saylaptır, şonu hiç halkımız bilemez. Şoların näme üçin meclise mi, deputat mı, kim bilemez onu yani. Şonu şu tane meclise getiripdirler, şu 4200 adamı. Yakında biz şunların nemesini Abdurrahman çıkardı yanlışmasam nemeden alıp. Yani şunların web saytından alıp şu tane çayhanam bir yere atıptır, şondan ortaya çıkarttık. Şu misal üçün kim saylanıptır, nereden saylanıptır, kim ol adam, ya bir mektep müdürü, bir yerin nemesi, hiç bilmem tanımak şonu biz ortaya çıkardık arada şoları. Yani şol adamlar näme iş etipdir diyen sonra ortaya çıktı. Halk üçün bir zat gidip mi yani iyilik meselesi, misal üçün daşıgızdan saylanan olsa arastaçılık ve kesellerin öňüne alış idarasının başlığı plan deyip ýazypdyr da şeýerde biz okap berdik şonu. Biraz adamların ad familiýalaryny. Ýöne şo. Besine gara gelen okmaşlan bolen siz neme demi nauşniktam ya. Nauşnikda ses gelenokmy? Bir hil nemerak eştile olay zorluk bilen gelen. Çok gelemi? Gelýär. Kabelini nauşnik kalla şonu neme telefon neme bolýar da açyk pamýar. Siz dowam ediň hanna ýaka. Şol aýtjak adım şol adamlaryň näme iş bitireni hatda hiç bile halkımız bilenek. Hiç zat bilenekler. Meclise deputat hükmüne saylanan olsa misal üçün şu haysi nemeden ovadan saylanıptır. Şu ovada näme meseleler var. Şu meseleler çözmeyecek olsa deputat näme üçün saylandı diyen sonra ovada. Yine şu kesellerin öňüne alş ve arastaçılık ve kesellerin öňüne alş idarasının başlığı saylanıptır. Ondan sonra şu daşygyzda Leyla Hanım aytıp berdi. Tüp dispanserin hapalary bir yere dökülen eken. Şolary aytıp berdi. Çok sesini gelýär Merdan. Öňüşde boljak aýdyp beriň dowam edin. Şu kesellerin ve arastaçılığın öňüne alan idaranyň başlygy eger meclise deputat saylanan bolsa, näme üçin şu zatlar görünek diýdik biz. Şu hapalary döküpdirler ana. Daşygyzyň şäheriniň bir orta arasyna dökülen nime hapalary aýtyp berdi. Emma şu taýdan ana hapala arastaçylyk we nimenin öňüne alış diýe de kesellerin öňüne alış idaranyň başlygy deputat saylanıpdyr we meclise ýöne şu zatlar görmendir. Onu ol deputatmy? Ol deputat bolmasa, misal üçün deputat boljak bolsa bir owanyň ähli problemasyny şol çözmek üçin şol meclise orta alyp maslahatlaşyp şonu şu taýda çözmeli diýip düşündim men. Ýöne häzirki 4200 deputat näme iş bitiripdir diýen soragy ortada. Kardeşler, men şu ýerde sesim Ömre ýene goşarym. Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Umyda kardeşimiz söz almakçy. Dowam etdiler. Ösen döwletlerin parlamentlarında, meclislerinde izarlayas da hiçbirinde şu bizlerin meclis ýaly ağzına su alıp nas atan ýaly edip sesini çıkarmın oturan, sakkalını 1 metre edip oturan yaşlıları görmeýäs. Hemmesi yani spesialist bilimli adamlar näme üçin? Çünkü bir mesele ortaya atılıyor, şu meselenin üstünde şun ýaly bir tartışma gidýär şu parlamentlarda. Ýöne bizlerinkiler näme diýerler? Sesini çıkarmayayım mısın? Sessiz oturuyorlar.
hiçbir meseleni çözmeyeler. Yani şu 4200 näme dediler de, yani deputat değil bular. Deputat 125 tane deputat var. Milletvekili diyelim. Şunu yal bir oturuyorlar. 4200 tane. Näme işe yarayalar? Ne 30 yıldan köprek boldu. Şuların bir sansını ekrana çıkıp ya da şu meclise çıkıp gürlerini gördünüzler mi? Kim bu adamlar? Yani özlerinin bir kimliği hakkında bir gezek çıkıp ekrana ben şu adam, ben şu bilimi kutardım, şunu yalı bilim aldım de aydan yeri var mı? Böyle okuyandır, bilim alandır, diplomayan bardır diyelim. Ve ne haysı dövrde okadı bunlar? SSR'in dövründe, komünizm dövründe okadı. Bizlere gerek var mı şu okunun hazır nemesi? Çünkü hazır 21. asır, yani təze dövr. Ya hazır yaşların dövrü. Parlamentde yaşlar oturmalı. Onun yalı sakalını uzatıp ağzına nasalı oturan adamlara bizlere gerek var mı? Gerek yok. Yaşlara yeri vermeli. Näme işi var onların nämeni meclisi doldurup kreslanı zayıntladıp oturup bizlerin hasalımıza yaşa bilen adamlar geçen Sapara'ma ait geçtim. Ben bir gepleşimde ait geçtim. Şu götündeki pampirsinden bizlerin hasalımıza yazılı oturan. Näme gerek? Şu götündeki pampirsini pulunu hemen çağıma bir zat alıp yedirin. Näme üçün meni hasalıma yaşap bular meclisi doldurup benim meselemi çözmeyeler? Kime gerek bular? Bana gerek değil bular. Ben hemçisi seçmedim bular, saylamadım bu adamları. Kim bu adamlar? Yaşlara yerini yaşlara versin, spesialistlara versin. Okayan bilimli yaşlı olalara, kızlara versinler yerini. Oturmasınlar zannetladık kreslanı. Sağ olun. Böyle sağ olun. Indi şeyler uruzat var da tarihten. Bunlar ne için 4200 tane halk getiriyor diyemizde. Halkı yüşürerek şöyle tarihte Türkmenlerin benim öňdäki oğuz nemeleri ilinde näil bolupdyr. Hele ýaday. Yani yılda bir gede kış aylarında täze ýylyň yani ýurtdaky döwlet siýasatynyň yani il siýasatyny bellilemek üçin her ilçäniň yani nemesi temsilçiler diýip buyruklar diýene şu minister diýilýändir. Ondan suwaşy yani boşun generali. Ondan nemeler şartlar diýe ol her şäheriň nemeleri. Şäheriň wali diýse ýalňyş bolar ol neme bolýar. İl başkan diýip aýdyldy. Şolar üýşýär ondan nemäniň iliň öz nemesi var. Parlamenti var, şu var. Kurultaýy. Ondan soň han var, meselen ýandaky zenan bilen baýan diýerler, şu adam ene han bilen nemesi ýandaky zenanyň yani ýan ýoldaşynyň ikisiniň hem neme sözi geçerlik yani. Bir çetden neme var, kurultaý var. Ondan da şaram yani iliň nemeleri, her iliň temsilçileri şu taýda şeýle bir ýagdaýam bolupdyr da öz pikiri düşünjesi bolan çopanam bolsun, daýhanam bolsun her kim gelip öz düşünjesini pikirini aýdyp bilipdir da. Şöyle bir ýagdaý bularyň mana tawa türkmenler ýaşultym diýilipdir da diýenler. Şolaňam görkezýän 4200 şu hatarda ýaşullar madyr ýaşlananlar, ýaşlarak denanlar, ondan orta ýaşly adamlar yani her iliň gatlagyndan ine bar yani meclisine gatnaşyp bilýär, pikirini aýdyp bilýär. Şonuň ýaly adalatly guruluş edip otirtip şonuň ýaly düşünjäni bermek üçin edilýän bir neme da oýun da we. Bunun şöyle bir ýagdaý var. Halk üçin yani dünýä praktikasynda alsak yani Amerika bolsun, Argentina'da azı ütgeşirak, Mongolia'da yine ütgeşirak, Kuba, yani o taýda komünist nemesi ýöreýär. Her ýurdun öz parlamenti bar, yani meclis bolsun, parlament, kurultaý bolsun. Ýöne
nemesi iş edişi adı nähiliyor ya kanun çıkarıcı organ hükmünde ya. Ýöne jogapkärçiligi kim öňünde jogapkär parlament ya parlamentde kim neme berýär hasap berýär eden işi barada şu yerler azık ütgeşigrak. Bizimki şeýle seredende hiç bir ramka gawat gelen nokta yani halk üçin hiç ile nemesi yok. Hiç bir guruluşuňam doğru düzgün işlerini bola doğru bolun ýöne kurulma hökmünde de bir gaty ýalňyş gurulan nemeler bardy, guruluşlar. Ine şeýler bir zat bar, Amerikan alalyň, ene şol adaletli ýurtlaryň diýip tanalýar. Halk sebäbi bularyň 1787-nji ýyldym ýalňyşmasam, garaşdan şu gutorandan soň halk kurýa neme Amerika Birleşik Devletlerini yani bütün halk şu taýda ýaşaýan halklar gatnaşýar. Soň her ştada aýratyn bolan soň yani adalaty bütün halk ýa aýdyňlar suwbaşylar nemeler yani näl diýýärden harbi adamlar. Olar hemmesi yani halkyň hemme gatlaryndan adamlar bar şolaňam hemmesi adalatly bir ýurt kurmak isleýärler da turwaşdan soň oturýarlar da yani bir neme çykarýarlar. Meclis kurulmalydygyny bilýärler, soň hökümetiň bolmalydygyny bilýärler. Onuň üçünçi iň soňky konstitusiýonda suwtar bunyň hem hökmandygyny, bu uruluşyň hökman bolmalydygyny orta neme atýarlar, pikir atýarlar içinde adamlar. Adam merkez bank bolmaly diýip çykarýarlar. Adam federal güýç bolmaly diýerler. Soň her ştadyň öz güýji bolup biler. Orta bir konstitusiýany atýarlar. Şeýle ýagdaý bolmaly diýip. Her ştadyň hem öz içinde öz kanunlar bolup biler ýöne konstitusiýadan anaýasany, yani konstitusiýany çeýnemel däl ýagdaýynda kanun çykartdylar diýip. Şo taýynyňyny edil häzirki 21-nji asyrda dowam edip gelýän ýylyň dowamında yani nemesinde ýyldywaden üstünde ýylyň üstünde şöyle bir neme bar, senat diýip bir ýer bar. Temsilçiler kabineti diýip bar. Ana o taýda şol ikisini bile boşup aýdanda kongres ýüze çykýar. Senatda 100 adam bar. Her 50 san ştat bolan soň Amerika Birleşik Devletler yani ştatlarında her ştatdan 2 adamdan yani 2 senatordan. Soň kongres nemesinde temsilçiler palatasında da 430 adam var. Soň temsilçiler yani vekiller, halk vekilleri 2 täze bolar. Her ştadyň öz adam sanyna görärak çıkarılıyor. Yani Alaska'dan mesela 2000 adam olsa mesela diyorlar. Şu taýdan hiç olmasa bir sany neme olmaly, vekil çıkmaly. Ya 100 adam ýaşaýan bolsa bir aýratyn nemesinde bir çetinde şu taýdan bir sany neme çıkmaly. Vekil yani şu halky temsil etmeli nemede. Kongresde. Soň has halk köpürek ştat bolanda o taýdan belki 5 bolup biler, 9 bolup biler şöyle sifrlar oýnap durda. Şöyle 430 ýaşa bar ya. Indi senator hersiniň yani 2 bölek tabi kongres, 2 bölek nemesi var. Etmeli işleri var. Hökümetiň ene meselem täze hökümet şu wagt hökümet ýanwaryň 20-sinde güýje girjek bolsa, nädirki hökümet neme ödürlýär. Öz goşun başlatyny ödürlýär. Merkez bankynyň başlygyny ödürlýär. Federal sudiýalar bar, yani döwlet sudiýalary diýip bolar. Bular ödürlýär, döwlet iş ýerlerine yani önemli ýerlerine ödürlýär da şu wagt prezident, täze prezident boljak. Şonu senator yani senato yani ýanky 100 kişi neme diýerler, sorgulaýarlar.
Meselem nämäni alaly? Harby komandowyna kim gelmeli minister bolup? Şunu soraýarlar, geçmişinde Harby'den okan yer barmy? Şahsy durmuşynda näme iş edipdir? Daşar döwletler bilen näme iş birleşigi bar? Ya bir ýerde bir haýynlyk edip ya ýalňyşlyk eden yer bar? Şonu göwnüne jaý bolmasa şu senatyň şonu nemeden o kabul eden o ýani ret berýär. Onsoň täze prezident boljak adam täze adam getirip goýmaly. Onsoň beýleki Merkez Bankyň nemesem suwdyň nemeler hem federal suwdýalar hem hödürlense geljekki 4 neme ýyla täze bir prezidentlik nemesinde täze hökümede ýene de şolaryň hemme senatorlardan geçmeli, senatadan. Geçmese ýyna gaýtarlar täze adam dobro berilençe de. Ondan senata ýene de nemede kanun ýasama organy hökmünde tanalýar. Şeýlerak işler Amerikanky, ondan temsilçiler palatasy bar. Olaryň her nemäniň ýani nirini temsil edýän bolsa, ýa-ki wekilçilik edýän bolsa, şo taýynyň nemesine problemasini kongresse daşıýar. Şo taýda näme gerek, näme gerek däl. Şo zatlary ýani jogap ber hökmünde. Olaryň temsilçileri hem senatda saýlanjak adamlar hem halk saýlýar. Onun belli bir ýaşy bar, içinde bilança ýaşdan geçmeli. Şonuň ýaly düzgünleri bar. Şöýlerak işleýär-de onsoň olan senatasy. Onuň Mongoliýan kenan men bir okak gördüm meclisini, ýani parlamentdi geçýär. Olaryň şu wagtky demokratik ýol dip ortaga çykardylar. Şu 91-den bäri köne kommunist parti bolan karşı olup geldi da olara. Täze düzgüne. Ulan kam şonuň ýaly kanun çykarjy hökmünde, gurum hökmünde tanalýar. Biziň neme bilen şu wagtky şu 4200 adam ýa 125 adam diýip alaýalyň şonu deputatlar bilen kıýaslanda bizimkiler ýa-ni bella keçdiler diňe şol el galdyryp taýin bolan kanunlara el galdyrýarlar da. O biz razy däl diýilen bir neme ýok bolar, näme öňüne sunsalar şonuň ýaly ýörýär da, ýani täze şu wagtky özüň hökümet tip tanatýanyň guruluşyny özüne gerekli bolan ýa-ni konstitusiýasy bar. Bu taýda syn etseňiz, ýani prezident respublikady tanalýar bolan, ýöne bir ýurtdaky 3 güýjem bir adamda jemlenýär da prezidentde. Oňsoň ol koşun wasynam ol belläp, prokuroram ol belläp, ýani sudiýanam ol belläp bir adam. Oňsoň ýene de indi meclisiň başlygy şu wagtky Gurbanuly diýip alsak. Olam näme özüňiz görüp dursaňyz fakt boýunça ogluna derek işläp berdi. Oglu garaltga bolup duran soň hemme güç bir adamda jemlenen soň ýa-ni prezidentde o taýda ne konstitusiýony suwda ýok bizde bolan indi şol ne prokurorda güç ol aýratyn işläp bilýär bagymsız ne hökümet özüçe bir kararlar alyp işläp bilýär ne de ýani deputatlar ýani parlament kanun çykaryp bilýär. Belli saýyldan gelen taýyz döwründen gelen neme bar? Kanunlar bar. Şolaryny türkmençe öwrüpdirler. Käbir ýerlerini özlerine padganýa edipdirler. İşler ýaly. Boldy şeýdip taklap otýlar. Ýurdy. Ýani bir wagtky kommunistler bir günde demokrat boldy. Bir näçe 4 sanmyr zat partiýa görnýär da bizde şu wagt.
telekeçiler, Taýhanlar, Demokrat Partiýa, soňam Ýaşlar Partiýasy diýen maktumlar. Bularyň hem hiç ýerinde emesi ýok o taýda. Güýçi gaýraty ýok, neme bolup dur da diňe fasat bolup dur. Soň ýan kaçmaz ýaly şo 125 deputat diýip alaýalyňda, şolaryň içinde näçe hukukçy bar. Ya var şo taýda 5 tane hukukçy bar diýip alalar. Şo 5 tane hukukçy döwründe nirde işläpdir, nirde öwrenipdir. Halkyň bähbidine näme iş edipdir. Şonuň ýaldatlar hiç sorgulanan halkymda hiç hem tananok o deputatlar. Ýa-ni şöyle bir ýagdaý bar. Etrap diýiplar, şu wagtky etraplarda häkim bar da etrap başlygy. Şonam köp ýerde tananoklar da. Nädip tanalýar diňe uzakdan gelýän dört çeker jeepler diýilýär. Şol bar, biram ýaşyl nomer bar. Hani häkim gelýär diýen bolýar. Ýoksa hiçim näme iş edipdir, nireden nirde işläpdir, onuň ýagdaýyla hiç kim tananok. Bir usko grup olaýmasa peýdalanýar. Şu taýda durýan. Haýatyny meýlim galdyrypdyr. Türk meselesinden. Meclis nähili organ, temsil edici hem kanun çıkarıcı bir organ. Sesim gelýärmi? Ha, o aýdyr. Meclis представительный diye temsil edici ve kanun çıkarıcı bir organ. Şonun için bu yerde neme olmalı? Hem garaşsız olmalı da nemeden. Garaşsız bir organ olmalı. Ayrı garaşsız, değişini garaşsız eden bir organ olmalı. Bunun için şoňa laýyk adamlar olmalı. Kanunu kanuna düşünýän, kanun çıkartabiljek eýitimli, bilimli adamlar olmalı. Ve bunları seçmek için bunları seçen adamların grajdan cemiyet olmalı. Bunların eğitimli seçecek adamını tanıyan, bilip seçen adamlar olmalı. Oradan beri bilim eğitim gerek, yani reforma gerek. Bizim yurt son 30 yılı önkü rejimin devamı. Bütkandat yok bizde. Bizim bir 70 yıl Sovet Birliği'nde yaşadık, sosyalizm, o rejim. Birdanam demokratiya döktük. Birdan bir rejimden bir rejime döküp olmayan, bunun bir periyot gerek, bu demokratiya yetmek için. Şunun için bizim cemiyet, bu ne seçip bilýär, ne seçilip bilýär, o dağlar bilen tanış değil, sebebi o yaşanan rejiminde bu dağlar yoktu. Şunun için bize seçilen seçmeden mümkün de neme reforma geçirmeden bize hakiki meclis mümkün de olması. Düşünýän, onsoň neme biraz okattım, şu dünyada iki palatlı meclisler var, bir palatlı meclisler var. Onsoň neme iki palatlılar var, neme Amerika, Germaniya, Kanada, Japonya ýaly iki palatly meclisler, parlamentler var. Şweýçarýa bir nemeli, bir palataly meclisler var. Indi şu iki palataly meclisler arada okattım men. Näme üçin iki palatly diýerler? Näme üçin? Has owy balansly işlemek üçin. Meselem aşakdan ine iksem aşak palatada, üstki palatada kanun çıkarmada iksem demek ýa. Gatnaşýar, ýöne aşakdan çıkarandan üstündäki palata filtr hökmünde nämetýär işleýär, aşakda nämäni şol kanuny ýene bir gedek filtrden geçip has gowy işlemesine, funksioner etmesine kömekçi bolýar. Onsoň meselem aşak palatalar halky temsil edýän bolsa, üstdäki palatalara regionlary temsil edýär. Ine meselem kiçi regionlar bolýar, uly regionlar bolýar.
şolaryň nemelerini, haklaryny, hukuklaryny deň derejede ýöretmek üçin neme etýärler. İşi ýöretýärler. Şulara aýdaýyn dedim. Bolýa, sag bolun. Ajahan kardeşçe sizden. Şu yerde yine bir not koşayım dedim. Kesin soğuk geldi onlardan. Kesin yankıyalı düzedi bilen otaňy. Şu bizde Türkmenistan'da meclis sorunlu bir görkezme esvap ýaly hemmesi bir doğan ayal gyzolsuz inan başgalalar bir renkli doğan hemme ratlary bir mengdeş bolmaly. Onun syomka düşürmek üçin ýürüti edilen bir neme. Görkezme esvap ýaly ýani dünya bir hili bir neme şekilde görkezýärler da hemme zat bu udan şekilde görkezýärler. Ýa bunun telewizionda çekmek üçin ýani syomka etmek üçin ýürüti edilen bir neme görkezme esvap diýip düşündik biz. Täbi o yerde prezident hemme zat çözüp oturan prezident bolup görünýär. Kanun çıkaracağım prezident, kanuna kol çeken prezident, nimeleri yani kanuna hükmetme girdiyen prezident ve meclisin deputatları o yerde hiçbir meseleni ya da kanun çıkarıcılık kuramasına hiçbir nemesini görkezip bilen haklar. Karşılığın görkezen haklar, karşam değil, bine el kaldıranını neme dip kaldırıyorlar. Şoňa razy dip galdyrýarlar. Bular Mehmet görkezme esvap ýaly bir gurnalan bir neme bi. Dünya özüni şeýle görkezmek üçin görkezme esvap dip düşündik biz. Täbi şu ýerde bir web saytynda okudum da neme diýe meclisin başlygy Gulmanowa çykyş edip kanun çıkarıcılık işi barada hasabat berdi diye. Hasabat veriyor. O taýda diye hasap berýärler. Yalan maglumat bilen hasap berýärler. Täbi deputat bolanyň näme ýankyşymyz ýaly bir owanyň bir nimäniň şu meselesini çözmeli. Misal üçin ýollar şulartym dünya derejesinde bizim Türkmenistanyň ýollaryny görkezip ahli mediada görkezip maskaralap durlar. Hani yol guruluşyk nerede yol guruluşyk ministri madyr otaýda deputat saýlandyr ýa o aşanyna oturan adamlar bardyr. Yol guruluşyna işleyen bir işçi gatnaşyp oturandyr. Deputat bolup özüni emma şu taýda ýollar näme üçin bejeren haklar onlar. Dünya görkezip durlar. Bizim ýollarymyz näme ýagdaýda. Emma bular yalanlar bir gurnalan bir neme bular. Siyaset propaganda etmek üçin. Televizyona çekip dünya görkezmek üçin bir neme yani. Mene düşündürülen bilmedim. Şeyde bir görkezme esvap ýaly bular. Şonu aýtjaktym. Bizde hiç ýerde meclis hem yok. Hiçbir meclisin deputatı bir iş bitiren deputat hem görünmez. Ya da çıkaleşikli bir meclisin bolup duran nemesinin televizyonda da ya da dünya metbuatında da görmedik. Türkmenistan'da hiç wagt. Şonu aýdaýyn edim. Bolýa, sag bolun. Kardeşler, başka söz alacak bolsa, pikirini, düşünjesini aýtmakçy bolsa aýtyp bilersiňiz. Umuman bizde şu wagt parlament hakynda, yani meclis hem diýip bolýar, yani arap sözüyle. Şu hakda şeyler yasama, yani organ hükmünde sanalýar da dünya praktikasında da şöyle alıp käbir
yurtlarda siyasi kuruluşuna göre düpöter ütgeşiklikle marsahel ütgeşiklik bolan ama ben aslında yani kanun çıkarıcı organ onun kanun çıkarıcı organ näme esaslan çıkarýar diýip alsak anayasa yani konstitusiýa var şondan kök şu taýdan gelýär yani şoňa esaslanyp çıkarılan kanunlar yani adam hukuky goralmaly o taýda yurt bähbidi bolmaly, halkyň bähbidi bolmaly, şolary kanunlaşdyrjak nemeler nähilli kararlary kanunlaşdyrýarlar da yani bir bähbit yani bir ýurt üçin bähbit bolar ýaly içki siýasaty bar, daşky siýasaty bar ýurdun şonuň ýaly neme diýerler da yani bir-birini hele işliçine bolup bir-birini neme diýer da yani bir bähbit yani ýurt bähbidi bolan hereketi kanunlaşdyrylýar da yani men şöýlerek düşünýän. Leyla kardeşimiz siz öňür teliňizi galdyrdyňyzmy? Salam kardeşler. Hava men elimi kaldırdım da. Ya toplantıga ýygnaladan aksakallar bara. Ampersle şular nozatını çözmek için oturada ekenler. Şu barada bir zat netçekedim da soracak edim. Ne sebepten böyle toplanadılar? Ya diňe çepek çalıp oturmak üçün mü? Berdi Muhammedov'nu geplerini makullap oturmak üçün mü ýygnaladylar? Menimçe ahir bir kol göterip birisi bir sawal berip bilmedik ola. Şundan nişetip ola çözedi Berdi Muhammedov'nu geplerini, aytıp durgan geplerini. Çöz gitti atmak üçün oturgandır ahir 4200 adam. Bularını sany basaldı ama yok. Yaxşı indi şular toplanışıptı. Birisi bir sawal berip bilmedi şörde. Nöçün bizani halkımız daşar yurta çıkıp gitti. Bu getip yatıptılar. Yaşlarımıza bir iş topip bersek, şunu bir çözümün topip beriňler dep aytışı gerek ahir bu toplanıp oturganlar Berdi Muhammedova. Şular çıkıp gitmeslik üçün bir iş açıp berik şulara, ya bir zat etik, şundan bolama, bolmayma dep bir maslahat etmeýmeli. Maslahat üçün gelýär şular. Yani şu indi şu ine üçün Moskwaga getip durupdy çağala bizani ýaş ýigitlerimiz getip batyr işlimen dep şu yurtlara nöçü şaktan uruşa getip yatıpdy dep şunu bir ağzım sorap bilmedi on o nele ýygnakka toplanganlar boş-boşuna oturgan adamlar ola. Şunu sorap bilmesele, aytıp bilmesele içinde zatını. Şu çağala ne üçün uruşa getip durupdy dep sorap bilmesele. Ana şu ajaha bilen aýtganymdyn yollarımız bayağı maskara etilip bütün dünya boyunca maskaraçılık bolup başka yurtun adamları bizden yollarımızı nege çıkarıp durupdylar. Yine şundan Türkmenistan'ın yolları da. Anşularını bir çözmeli ahir bu toplantıga oturgan adamlar. Ben şuna hayran kalıp şunu soracak edim da ne üçün oturgan eken şular dep. Anşu sawala bir çözüm tapmak üçün oturmaly ahir bular. Meniň dinleýän birisi bolar şunday dep sawal berip biledi oğun.
ben okunuşlu emasman, bilimli emasman, lekin şuna bir az gana bolsa da aklım yetedi. Şunu dep sawal berişe. Ben şunu aytyn dedim, sağ bolun. Söz bergeniniz Öyle, üçün. öyle sağ olun. Arslan kardeş sizden. Sağ olun kardeşim. O yankı 4200 adamı Hamala Türkmenistan içinde aydın adamlar yankı aydın yaşlılar baryalı edip görkezledi. Aslında onun yal del elbette yaşap durursa onu. Indi eğer de şol yaşlılar mesela aydın adamlar bolyan olsalardı bugün hazır şu gece gündüz de mesela bunlar çıkışa dertiler. O bizim gördüğümüz acı durmuşta yaş oturan yankı halkımız. Bizim halkımız maşgallar dargat deyip bular çıksa dertiler. Hiç olmasa ben halmara tanayan, sapar tanayan deyip şolar çıksa dertiler. Şolar, şu yaşlılar. Şular dengduşa şular. Şu an diyecek olan da. Ondan sonra yani 4200 adam, aydın adam bolayan olsa Türkmenistan'da da 1700'e 19 sanı oba var dedi. Şoların beriyen malumatına göre hazırki toparın. Eğer o 4200 adam bölsek ağzından her obada 2 tane bir aydın yankı halk maslahatına katnaşan adamlar olardı da. Şoların arasında da şunalı bir maslahatlar edildi. O edildi, bu edildi. Hep halkımızın içinde hem giyinişlerini yayrardı. Şoların eden maslahatlarından bir iki az sözlerdi. Ama yok. Hem, tersine halkımızın arasında dine acisinden acı mışmışlar yayrıdı. Yani ondan son köp demeleri hem tezelik olsun diye bir zat bolacak olsa mesela hazırki cennetkar topar yankı Tarakan adlarının üstülen TikTok'ların üstülen yayrıdadılar. Bu yankı TikTok ürünündeki yankı adamlar hükümetin başında oturan da gepin kıskası. Ondan sonra yankı 4200 adamların alan maslahatında biz acı durmuş yaşa otururuz da mesela. Maşgalılar 2'ye 3'e bölünüp gitti. Biri Dubai'de, biri Türk'te, yine biri yine Nir'de. O değil hanımına işte kardeşimizin paymapay bolup gitti diye maşgalalarımız paymapay olup gitti. Bu muna girip bu muna girip. Şu derece bizlere yani acı durmuşa getirdi bu. Yaşlıları yani halk maslahatındakiler ve beylekilere. Bunların alan maslahatlarının acı durmuşunu özümüz değil şayet yaşa otururuz. Ondan sonra da bunların alan maslahatlarının acı durmuşunda yankı yaşadıp izinden hem şu yaşlıların halk aldı de bu Allah'tan gelen deyip biz biliyoruz sizin elinizden köp işler edil oturan. Biz ne edip son sizin alan yankı maslahatınız sahnanızda oturup onu görüp biz çağalarımıza yankı bu acı durmuşu bu Allah'tan gelen deyip yaşamalı. Biz ne için aldalamalı çağımızı? Sizin alan yankı kararınız, hissadınız yok da elbette biliyorsun da ayda ötenin misal için. O kararlarınızda veya başka bir zatınızda maslahatınıza inanıp o acı durmuşta çağalarımızı yaşadıp onu çağalarımız aldalamalı bu Allah'tan gelen değil. Ondan sonra şu yaşlıların köpüsü yani Orus dövründe yaşayan adamlar da bunlar şu vaktlar bir adını familyasını yazmaya yani kol çekmeye bir berlerin şon yal derecede bilimi var şu adamların. Orus bir tane Türkmene yankı has üstün bilimler berdi mi? Neyse sapara aydip geçti. Türkmen mektebi kem yankı neme deyip Orus mektebi güçlü deyip. Türkmen'e köpsatlar öğretilmedi. Bu yaşlılar nereden bilsin önden göreceliği var mı bu yaşlıların maslahatına inanar yalı. Vardır ekin ekmekte, mal bakmakta şu an yalı bir önden göreceliği vardır. Bu ne bu yankı yaşlıların maslahatından yankı rejimin eden ettiriklerinden halkımızdan biraz mana çıkarandır da. Ondan sonra ben yankı
Umida Hanım bilen bir gepleşikde bir tayarlayın. Biraz küçücük materyalların başına bir küçük yerini gözünü vereyim size. Yankı mecliste oturan deputatların, Koşadırnak içindeki deputatlar da şoların avtobiyografiyalarını okayan vaktim şeyle bir zada ünüsüm çekildiğinde köpüsü mugallim yankı deputatların özem orta mektep mugallimıdır. Ondan sonra köpüsü sonku bir yılını, 2 yılını yankı şu mektebinde direktör olup işlep çıkan deyip görkezliktir de şu an avtobiyografiyasında. Şimdi bir yerde ben ne için bu mugallim de bazı ünüsünüzü çekecek ortan yerim. Ben şeyle de fikir ettim de Dimek Türkmenistan içinde yani meclise getirer ya bir azıcık olsa bir düşüncesi mi bolsun mu bilmedim ne ederek niyette getiriliptir de ama şu yurdun içinde akıllırak başlarak bir zatlar biler yağlama o adam kalmandır mı diyecek bolyan da çünkü 3. yıldan beri biz o özümüzem okadık muğamlar neyle okattılar. Okasan oka men 1.45 oturup gitsem aile malaman diyen muğalımlar. Şonun yal urvindeki muğalımlardan meclis yasap görkez oturlar. İşanmasanız da illeşler size şulan avtobiyografiyalarını okap görseniz 50'den geçedi şulan 50%'den geçedi şulan muğalımlıkları. Şonun tekrar. Şunu aydeyin dedim. Sağ olun kardeşler. Sağ olun kardeşler dinlediğiniz için. Bolya sağ ol. Hayat Hanım sizden. Konstitusiyalarda yazılıyor. İlki bir yurdun karakteristikasını veriyorlar. Ondan sonra insanların hak hukuklarını yazıyorlar. Sebebi diyeyim şu yurdu korkuyor da ne geliyor? Monarkiya mı, demokratiya mı, sosyalist bir yurt mu? Şona göre de insan haklarının ne yerine getirilişini görüp oluyor da. Şon yanıgan bir yurdun içinde meclis nehili kaliteli olması için nemesine bakmak lazım da o yurdun içinde söz azatlığı var mı? Saylama azatlığı var mı? Yurdun eğitim bilim derecesi ne derecede? Şu yurdun cemiyetinin aktivliği ne derecede? Şu yurdun kuruluşlarının nehili işleyerleri, saylov kuruluşları doğru kanuna layıklıkta işleyen mi? Eğer şolar doğrudan hem işleyen olsa şu sanallarım o zaman bu yurdun meclisi kaliteli doğru işleyendir. Yani şu sanan zatlarım eğer şu yurtta olmayan olsa berde meclisin doğru neme derecede işlemesi mümkün değil. Ne edil bizim meclisimizin şu Türkmenistan'daki meclisin bolşuyanı. Ne yurtta ne söz azatlığı var, ne saylama azatlığı var, ne bilim derecesi, pes derecelerde, ne kuruluşların hiç ayısı işlen yok. Yine ortada olur işlemenden sonra ne bizim meclisimizin hem derecesi, yine şu kadarki derecesinde. Sağ olun, şunu aydayın dedim. Bolya sağ olun. Kardeşler vaktimiz 12 minut alıptır. Kim aytacak diye cevap olsa devam edip bilirsiniz. Leyla kardeşimiz sizdenki. Yine birazdırak koşun dedim da yani gepler üstüne. Ben oylanıp görsem, bular yığınaka toplanıp oturganlaram diye nahrepnikle. Şular ne için bir ağzım saval verip bilmeydi. Ne için bu pensiyalar mundin de pensiya barada ya bu masa ilvenitle barada. Ne için ilim yokluk barada. İlim yetişmedi bizden yaşlarımıza da. Şunday savallarını berip bilmeydiler ola. Şu zatlarını çözmek için toplanışsalar gerek de bu oylayman da men. Lekin olada onda işi görün yok. Bu zatlarını çözmediler. Dünya halkını hakkını yemeke geledi bularım.
toplanıp oturgan karralar. Nöçün dese ulara yığınlaka katnaşgany üçün bir kutu zawarka berede ekenler ahir. Çay. Olsun o jyk berede ekenler. Onu şu üçün geledi bular. Hemmeçken. Halkın hakkını yemek üçün geledi. Bir zatını çözümünü tapmak üçün gelmeydiler. Anşını aytayım da verdim. Ine sizlere näle, nahalebnikle, aksakkallar, ine yığnak meclis näsi, kulları. Ola sağ olun. Öyle sağ olun. Hawa indi şu an bizim yaşamımızda devam eden dövrümde 21. asırda indi şu adam aragatnaşyk yani communication neme internet bolupdy yani hedreti Google diýilýän içinden biri internetin içinden biri de indi internetin tizligini alsak men o wajaň etýän bolyn 1 megabitem ýok da ne ýöletende. Olam indi Türkmenistan boýunça da ortalama 3 megabit tizligi diýip bar. Eýtjäde. Ortalama ýöne üst barýan döwletler içinde internetin tizligi 100 megabit aşağı ýokary. Indi ştaýda näme üçin men internet nemetdim ýa, yani 20-nji asyrda halk yani jemgyýet sosial mediada jemlenýär. Her kim öz durmuşy barada, düşünjesi barada, kim dindar, kim ateist bolsun, deist bolsun, ýa bilmedim. Yani maskalas barada neme dip garaz internetde yani sosial mediada neme görkezýär, girişenligini görkezýär. Ýöne biziň ýurtda internet kontrolüni bolan soň diňe TikTokda bir azajyk neme bar. Halk özüni görkezip bilýär. Onda da pikir alşma zat edip bilen ok taýda ýurdun kemçiliklerini ýol bolsun ýa bir üç beten musur bolsun ýüze çykarylsa derrew şonu özüni hukuk organy diýip tanadýanlaryň arkasyndan derrew şol neme şol video bolup aýrylýar TikTokdan. Bunam näme diýip görkezýärler? Watanyny satma diýerler. Halk, biziň halkym bolam jahil goýulan halk, yani jahil diýip bilmeýär, jahil goýulan halk bolan soň watan näme, hökümet näme, döwlet näme, ýurt näme şu sözleri aýratyn many çykar bilen okda. Bular biziň halkymyz hökümete de watan diýip biler, ýurda da watan diýip biler, ýurduň adyna döwletem diýip biler. İl guruluşy barada hiç il bilen oklar. Diýen ýaly bilýän bagawata sesini çykaran ok. Soňra men diýjek bolýanym iletişim ýok bizde. Herkim pikirini aýdyp bilen ok. Soň herkim ýani söz azatlygy diýip geçdi-de, ýani söz azatlygy bolman soň halk hiç zat öwrenip bilen ok. Halk bir-birine öwretip bilen ok, bir-birini tanqid edip bilen ok. Ondan öz sözüni, öz pikirini aýdyp bilmeýän bir halkyň içinden bir adam nädip deputat nämedigini, halk nämedigini, ýani halk maslahat nämedigini, nähilýärde işlemeligini nädip nemesin öwrenip bilsin. Şöyle bir ýagdaý bar. Şoň üçin biziň ýurdun parlamentam ýasama prokurorlaram ýa milli howpsuzlyk olam halka garşy işläpdi. Şoň belli bir nemejik toparjyk kagylda taýinlýär ýa-ki men şöyle takmin edýän-de kanunlary özlerine behbit bolan, kawat halka behbit bolan kanunlary taýinlýär.
125 olsun ya 4200 olsun olurum el kaldır yani. Ondan bunların Cinayet kodekslerinin zatlarına mana hukukçularını nemesin dilwaliyony barlajak bolan şolan Cinayet kodeksini, administrativ kodeksini, şolaryň düzlün ýagdaýyny tinet göräýin. Hiç kilgur neme ýokdur. Kopýalaşan başyndaky tema başy bilen däki nemeler maddalary. Ondan hukuk üstünlüğü bolmadyk ýurduň içinde ýerden döwlet guruluşy bolsun, ýani döwlet guruluşynyň birem neme parlament. Diňe fasat hökmünde kaýdyşlar ýaly bir halda oň alyp gaýdyp hiç gök halk gaýtmak üçin baran adamlar. Mollum diýip görkezmeler hem neme da hani bilimlimşin diýjek bolýarlar da mollum bolsa diýmek 4 ýyl 5 ýyl okapdyr bilim alandyr. Dünýä standartlarynda bilimi bar diýip. Onun bilimi bolup biler, yani türkmençilikde nakıl var alim olmagansa adam olmak kıyın diye yani. Cemiyete ve halkına ve vatandaşına pedali, ahlaklı, ehvitli ahlaklı bolmak diýen bir zat var da. Bula ahlaka hiç yok diyen yani. Onun için sen bilimli olan bilen ahlakyň olmasa ýurduňa ehvitli hiç gel hereket etmeýär. Ya öz gündelik karnyn goýmagy. Onun aly öz gündelik çykarynda ýörýär. Onun için bizde parlament ýok diýip azap edip bolýar da. Kağıt yüzünde olumlar, direktörler, yeneler geçip biler. Başlan söylerek meňe düşünjem. Wagtymyz ama 3 gündümüz galypdyr. Kardeşler, söz aljak ýok bolsa ýoş utar bersem boljak. Şonuň üçin ine biz Türkmenistan durma ideologiýasynda gurarsam her bir kurucu diýip alaýyn ýa-da her bir şu ideologiýanyň urunda özüni, işini, gücüni, maşgalasyny başardığından üstahik çeken adamlar, o yola çeken adamlar her biri hukuk üstünlüğü olmalı yani hukuktan bilmeli, bilemeli. Yani üstahik üçünlen hemmetinden ahlaklı olan son bir otayda hukuk öğrenmek belli wagtymyz kesgitli biziň de ýöne öwrenmäge mejbur bolýar. Häzir ýurduň içinde hukukçylar bolan bilenem bäh ahlaklar olmasa peýdasy ýok da. Şöyle ýagdaý. Düşünce bar bolsa aýdyp bilersiň, bolmasa ýapyrsam bolýar mejlisinde. Öz ara görüňdeşlige geçip bilersiň. Çıkýar, iş güç bar, iş güç bolmady. Öz meselesi var, berde tartışyp bilersiň.